Essalawmaleýkim Türkmenistan milli ata watanymyň milli adamlary dogan garyndaşlarym hossarlarym we bütin dünýä türkmen dogan garyndaşlarym dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz hemmäňize ýakymly salam aýtýan we Türkmenistan milli ata watanymyzyň uly Garaşsyzlyk baýramyny, 32 ýyllyk baýramyny tüýs ýürekden Kanada döwletinden, Kanandadaky ýaşaýan türkmen doganlarymyzyň tarapyndan we daşary ýurtdaky ýaşaýan türkmen doganlarymyň tarapyndan hemmäňize gutlaýaryn. Owganystan türkmen doganlarymyz, Türkmensähradaky türkmen doganlarymyz, Tajikistandaky türkmen doganlarymyz, Özbekistandaky türkmen doganlarymyz, Garagalpakda ýaşaýan türkmen doganlarymyz, Astrahanda ýaşaýan türkmen doganlarymyz, Moskwanyň döwründe ýaşaýan türkmen doganlarymyz, bütin dünýede ýaşap ýören türkmen doganlarymyz bi baky şanly baýrama guwanýar, buýsanýar. Hawa, şol guwanyp, buýsanyp öz begenjini siz bilen bölüşýär. Beýik ata Watanym, mydam beýik bol, mydam beýikdirsiň! Mähriban Arkadagym, mähriban doganlarym! Guwanaýlyň, ata Watanymyza, ilimize, günümize, parahatçylygyna, asudaçylygyna, il-gününi içinden-daşyndan gorap oturanyna, alyp barýan içki we daşky syýasatlaryna guwanaýlyň, buýsanaýlyň. Oňa biz buýsanmana, guwanmana haklydyrys. Sebäbi biziň Watanymyz Watandyr, ata Watanymyz Watandyr. Ilimiz günümizdir, ata-babamyzyň topragydyr şol. Ençeme o toprakda jana jan berenler bar, jan alanlar bar. Dürli-dürli taryhlary bar. Taryhyň içine girseň ajy-ajy gülleri bar. Indi bolsa häzirki ýagdaýda süýji-süýji güllerini häzirki nesil şondan ulalyp ýör. Oňa guwanaýlyň, buýsanaýlyň. Türkmenistan milli döwletimiziň dürli-dürli ýurtlarda ilçihanalary bar, konsulstwolary bar. Işeňňir adamlary bar, okap ýören, ylym alyp ýören ýigitleri, gyzlary bar. Oňa guwanaýlyň. Watan Watandyr, il-gün il-gündür, dogan-garyndaş dogan-garyndaşdyr, hossar hossardyr, toprak toprakdyr. Aýlanyp-dolanyp barjak ýeriň ýene şu toprakdyr. Hawa. Hiç haçan öz türkmen halkymyzy, öz döwletimizi, öz halkymyzy, ilimizi-günümizi, dogan-garyndaşlarymyzy, hossarlarymyzy hiç haçan hiç ýerde kemsitmäliň. Belki olara ýardam bolaýlyň. Birek-birege kömek edeýliň, el, el tarapdan, dil tarapdan. Nähili tarapdan elimizden gelýän kömek bolsa olara ýardam edeýliň. Olara okymak üçin, işlemek üçin, başga ýagdaýlary döretmek üçin ýardam edeýliň. Beýik Saparmyrat Ataýewiç bir gowy söz aýdypdy, aýdan sözüni siz bilen şu wagt bölleşjek bolýaryn. Beýik Saparmyrat Ataýewiç Menden öýkeleseň öýkeläň, emma toprakdan öýkelemäň. Diýip, gowy edip belläp geçdi. Hiç haçan şo söz meň gulagymdan gitmeýär. Sebäbi oň dürli manysy bar. Oň manysy ykdysady tarapdan, syýasy tarapdan, medeni tarapdan, käbir ýagdaýlarda kynçylyk çekýän bolsaňyz ýa-da ýa kyn ýagdaýlary geçirýän bolsaňyz, ol geler-de geçer gider diýdi. Emma Watan Watandyr diýdi. Watan Watan bolýar, il-gün il-gün bolýar. Syýasat syýasat bolýar. Syýasat, sistema ol bolşuna bolýar-da geçýär-de gidýär. Watan ýerinde durýar. Şoň üçin mydam Watanymyza, ilimize, günümize guwanaýlyň. Aýtmana diýmäne köp söz. Aýtmana diýmäne aýtjak diýjek sözlerim köp. Sebäbi dürli-dürli taryhy ýagdaýlar türkmeniň, halkyň, iliň günüň başyndan geçirdi we geçiribem ýör. Ýene geçirer. Biz milli baýdagymyza, ata Watanymyzyň baýdagyna, milli topragymyza guwanaýlyň, buýsanaýlyň. Men her sözümde aýtýan, her çykyşymda-da aýtýan, hiç bir ýurtda kemçilikli ýurt ýok. Sebäbi sistemany şeýdip düzetipdirler. Sistema şon ýaly. Sistema göreşýärler, dürli-dürli ýagdaýlar bolýar. Şoň üçin göreşmeli, emma Watanyň satmylýan zady ýok. Il-günüň satmylýan zady ýok. Gözüňe dönen ýaşlar, dogan-garyndaşlar, hossarlar, käbir päk niýetli düşünjeleriňiz bardyr, biz ýalak, ki Watany, il-günümizi, günümizi terk etdik, türkmen sähramyzy. Şonuň ýalam Türkmenistan ata Watanymyzam terk etmeli bolduk. Emma bir günem. Watansyz ýaşamadyk, ýüregimiz Watanda boldy, ilde-günde boldy. Aýagymyz bärde bolsa-da. Nämäň esasynda? Sebäbi dürli-dürli ýurtlarda dürli ýagdaýlarda göreş bar. Indi görüp otyňyz türkmen sähramyzda biziň milli türkmen dilimizi elimizden alyp otyrlar. Görüp otyňyz ýaşlarymyzy narkotik jisim bilen başga ýagdaýlar bilen zaýalap otyrlar. Adamlary sowatsyz goýup otyrlar. Adamlar mejbur bolup türkmen sähramyzdan ýa türk Owganystan türkmen doganlarymyzyň ýa başga türkmen doganlarymyzyň arasyndan watanyna mejbur bolup çykmaly bolýarlar. Nämäň esasynda? Emma watandan çykmaly, watan satmaly diýen zat ýok. Dogry bir käbir ýagdaýda watanyň içinde rugsat bermeýärler käbir ýagdaýlarda hemme ýurtda şon ýala. Bütin dünýede şon ýaly. Emma bolýa watanyň içinde rugsat bermeseler daşary ýurtda halkyňa iliňe hyzmat et. Eliňden näme gelýän bolsa, sözlük ýazyp bilýäňmi? Ýa dogry dogry ile güne iş tapyp berip bilýäňmi? Ýa-da okuw ýagdaýyny şertini döredip bilýäňmi? Ýa-da milli diliňi saklap bilýäňmi? Başga ýagdaýlar näme döredip bilýäň? Döwlete goldaw goldaw bol. Döwletsiz ýaşasaňyz özüňiz görüp otyňyz. Ganatsyz guş ýalak. Ganatsyz guşam hiç haçan uçup bilmeýär. Şonuň üçin biziň biziň ata Watanymyz, ilimiz günümiz günbe-günden ýagdaýy, ykdysady ýagdaýy, syýasy ýagdaýy, medeni ýagdaýy gowulaşýar. Bu gowulaşmak üçin bir günüň içinde ýa bir ýylyň içinde düzelmeýär. Ençeme wagt gerek bolýar, zaman gerek bolýar. Medeniýet ösmeli bolýar, ekonomiýa ösmeli bolýar, aň, adamyň aň-düşünjesi ösmeli bolýar. Bütin dünýäni şary alyp görüň, bütin dünýäni nähili ýagdaýda, 21-nji asyrda, şol 21-nji asyrdaky biziň aňymyz, pikirimiz bilen, düşünjämiz bilen deň gelýärmi? Ýok. Her ýurtda öz kemçiligi bar. Kemçiliklerem köp ýurtlarda, köp ýurtda kemçiliklerem köp. Käbir ýurtlarda kemçiliklerem az. Biz şonuň üçinem Watandan, ilden-günden aýry düşüp ýörüs. Öz dilimize eýe boljak bolup, däp-dessurymyza eýe boljak bolup, topragymyza eýe boljak bolup, ýurduň baýlyklaryny halka siňdirjek bolup. Emma görüp otyryňyz. Mafiýa, daşky mafiýa nähili oýunlar görkezip otyr. Ine Türkmenistan milli ata Watanymyzyň goňşularyny göz öňüne tutup gör. Owganystanda näme ýagdaýlar geçip otyr. Iranyň içinde nähili ýagdaýlar geçip otyr. Hemme tarapdan göz öňüne tutup görüň. Işsizlikden, ogurlykdan, pysgy-bujurlykdan, jenaýatdan, dil garyplygyndan, däp-dessur garyplygyndan, adamlaryň garyp düşeninden, narkotik jisimler bilen zat bilen dürli-dürli ýagdaýlar bilen zaýalanyşlaryny görüp otyr. Ine, Türkmenistan milli ata Watanymyň goňşusy Azerbaýjan bilen Ermenistan gan dökülip otyr. Daşa gitmäýli. Gazagystanda nähili ýagdaýlar boldy, ýaňy gördüňiz özüňiz. Men her gezekde sözümde öneme aýdyp geçýän, aýtmalam bolýan. Sebäbi düşünje, pikir zatlar, ýaşlara zatlar aýtmaly diýmeli biziň borjumyz. Şonuň üçinem ata Watanymyz ilimiz günümiz için daşyny we içki we daşky syýasatyny nähili gorap otyr. Hiç bir ýurduň içki we daşky syýasatyna goşuşýan däldir. Her hili, her ýagdaýda parahatçylyk niýeti bardyr. Bu biziň beýik atamyz Magtymguly Pyragynyň ýoludyr. Näme aýtýar? Aýtýan sözünde şeýle diýýär, Daş bilen gurany aş bilen gur. Daş bilen gurany nähili boldy? Goňşy ýurtlaryňyz men içinde ýaşap ýörkäm narkotik jisimler bilen, dini düşünjeler bilen, adamlaryň päk duýgusy bilen içini ýurduň içini bulaşdyrjak boldular, oýnajak boldular. Ýene Türkmenistanyň howpsuz komitetleriniň ýolbaşçylary, bularyň işgärleri içki organlar şoň berk boldular. Şoň gora neme öňüne geçdiler. Onda buluşlardan peýdalanjak boldular. Türkmenistan türkmen topragynda ýaşap ýörler. Olar ýarag bilen, başga ýagdaýlar bilen. Men bu zatlary açyklaşdyrýanym sebäbi bar. Ýöne bu gün aýtmaly däl Garaşsyz ata Watanymyň baýramçylyk gününi. Emma aýtmaly bolýaryn. Näme üçin? Sebäbi radioda, telewizorda ýa gazetlerde ýa ruznamalarda bu zatlar ýazylmaýar, aýdylmaýar. Şonuň üçin men siziň gulaklaryňyza ýetirmeli bolýan. Men näme üçin ata Watanym, ilim günüm gowy görýän, söýýän. Halkym, ilim günüm arasynda ýaşapdyryn. Duzuny iýipdirin, çöregini iýipdirin, kemala ýetipdirin. Şonuň üçinem Watanymy hiç haçan satmaryn. Meň ol beýik ata Watanym, ilim günüm, dogan-garyndaşym, hossarlam. Meň beýik döwletim. Meň beýik döwletiň düýbüni guran döwlet. Onda görüp otyňyz, özbaşyna radiosy bar, telewizory bar, gazeti bar, instituty bar, uniwersiteti bar, dürli-dürli edaralar zatlar açyldy. Beýik-beýik ymaratlar açyldy halk üçin. Hawa, özüňiz bilşiňiz ýaly adam ömri gysga, gaty gitse bir 70 ýa 90 ýaşaýar. Ýene gitmeli bolýar şonda topraga. Emma bile zatlar kime galýar? Indiki nesil üçin galýar. Şo nesiller üçin hyzmat edilýär. Şony bilip goýuň. Bileýliň. Dar gursak bolmaýlyň. Her bir pikirlenen zatlar bilen biziň pikirlerimizi oýnajak bolmasynlar. Oýnabam bilmerler. Özüňiz görüp otyň günbatar döwletleri, NATO döwletleri şaltak atýarlar. Dürli-dürli radiolara, telewizorlara zatlar pul baryny harç etýärler. Pikir etýäňiz biziň döwletimize ýa halkymyza ýüregi awuýamkam diýipmi? Ýok. Biziň döwletimiziň baýlygyna göz dikýärler. Olar dürli-dürli syýasat bilen ýurduň içine girýärler. Dürli-dürli syýasat bilen adamlary zaýalajak bolýarlar. Şonuň üçin döwletimiziň, halgymyzyň gadyryny bileýliň, Arkadagymyzyň gadyryny bileýliň. Gijesini gündiz edip işläp ýörlerler ýurduň içinde hem daşynda. Türkmenistan Milli howpsuzlyk komitetiniň oglanlary, bir. Ikinjisi Adalat ministrligi, Emigrasiýa gullugy, woýennyý ýagny esger gullugy, goşun gullugy hem howadan, ýerden, Derýadan, deňizden, dürli ýerlerden gorap otyrlar. Ýurduň içini we daşyny şeýdip gorap otyrlar. Näme üçin? Sebäbi meň Watan, meň Watanym diýýär. Men sistem bilen işim ýok diýýär, sistem düzüw bolsun ýa nado, nä düzüw däl bolsun diýýär. Ata-babalarymyzam göreşipdirler diýýär. Indi ikinji jahan urşunda, birinji jahan urşunda, Gökdepede ýagdaýda, başga ýagdaýlarda. Graždanlyk urşunda hemmesi göreşipdirler şu toprak üçin, şu topragy saklajak bolup, Watany saklajak bolup. Biziň döwlet organyň işgärleri şon ýaly düşünje bar, şoňa aýtýan berekella diýen. Şolaň çekgelerinden ogşamaly diňe däl, belki ellerinden ogşamaly diýen, öpmeli diýen. Näme üçin? Sebäbi olar imany bar Watana. Olar günüm geçsin, aýlyk alaýyn, günüm zat diýip aýlyga göz tikenaklar. Ýok. Olaň ganlarynda bar. Türkmen gany. Şoňa düşüneýli. Olar-da bilýärler. Hemme zadam bilýärler. Bizdenem gowy bilýär. Ýok, meň borjum diýýär, Watanymy goramaly diýýär. Men Arkadagyma gulluk etmeli diýýär. Arkadagymyň döwletime gulluk edip otyr diýýär. Berekella. Biz haçanda döwletimizi, halgymyzy, ilimizi gollasak, hormat goýsak, şonda utarys. Boş, boş gürrüňler, olar hemişe bar. Biz özümiz başymyzdan geçiripdik. Ata-babamyzam geçirdi Eýranda. Türkmen-Mosatdyk döwründe, ondan öňçeki döwürler, öňki patyşalar geçirdiler. Türkmenistanda-da geçirdiler. Başga ýurtlarda-da geçirip ýörler. Deňeşdirip görüň öz ata watanyňyz bilen. Ýa-da şu wagt Türkmenistan milli ata watanyň 32 ýyly 32 ýyllyk baýramçylygyny belläp otyr. 32 ýyl mundan öň nähili ýagdaýdydy? Türkmenistanyň dürli-dürli edaralary, pikir edişleri, ýaşaýyşlary, durmuşlary. Men aýtmaýan, hiç haçanam aýdamak, aýtmarynam kemçilik ýok diýip. Kemçiliksiz ýurt ýok, il ýok, doga, toprak ýok. Kemçiliksiz oba ýok, kemçiliksiz şäher ýok. Munam görüň. Kemçilikleri gan bilen düzelmeýär o zatlar, duşmançylyk bilen düzelmeýär o zatlar. Wagtyň gelmegi bilen ýawaş-ýawaşdan düzelýär. Biz şoň üçin ata Watanymyza, ilimize, ine, topragymyza. Türkmenistan ata Watanymyň ýüregine Aşgabada döneýli. Mydam bu türkmen sährada ýaşaýarkak, ýaş wagtymyzam mydam küýsäp gezdi ata Watanymyzy, ilimizi-günümizi, dogan-garyndaşymyzy, hossarlarymyzy. Sebäbi hemmämiz bir türkmen. Tabawaty ýok, Owganystan türkmen doganlarymyz bolsun. Ýa-da türkmen sähradaky türkmen doganlarymyz bolsun. Yrakdaky türkmen doganlarymyz bolsun. Siriýadaky türkmen doganlarymyz bolsun. Ýa Täjikistanda, ýa-da Özbekistanda, ýa-da Moskwanyň döwründäki ýaşaýan, ýa dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsa türkmen türkmendir. Emma gynansagam käbirler aň-düşünjelerini ýuwýarlar. Hawa. Öz pikirleri bilen, indi wahabistler bar, dürli-dürli dürli guramalar bar, dürli-dürli pikirler bar, zatlar bar. Hiç haçan hiç haýsam halka hyzmat eden däl. Käbirler aýtýarlar, hawa men özüm şeýdertdim ýa beýdertdim diýip. Ýurduň içinde ýaşap ýakaňam hiç zat etmediler. Bolýa, rugsat bermändirler hiç zat. Daşary ýurduň içinde hyzmat edip bolýar-a ile-güne. Ýaňy aýdyp geçdim. Jemgyýete, halka peýdaly bolup bilýär-a. Döwlete peýdaly bolup bolýar-a. Aýtma diýme zatlar köp. Geliň aýdaýlyň diýeýliň. Ineliki kameraň öňünde, torbiniň öňünde. Halka peýdaly iş etjek bolaýlyň. Boş geplerden gürrüňden peýda ýok. Öz şahsy bähbidiň yzynda gezmäliň. Puluň yzynda gezmäliň. Pulam gerek zat. Şahsy bähbidem adamyň ganynda bar. Adamlar başarsa jaýly boljaklar, jaýynyň içiniň goşully boljak, maşynly boljak, ogly-gyzyna zadyny agtygyna soň goýup gitjek. Elbetde, ol her bir ýurtda bar. Emma oň üçin pul üçin ýa şahsy bähbit üçin her bir işleri edip ýörmeli däl. Gaçak işlerini, adam gaçagyny, narkotik gaçagyny ýa adamlaryň aňyny zaýalamak üçin ýa başga ýagdaýlar üçin ýok. Men özüm şu şu pikirler bilen ýaşaýan. Hawa, iliň günüm bolmasa, aýyň günüm dogmasyn diýipdirler. Ýöne ýerde aýdylmaýar. Näme üçin biziň ata-babalarymyz mydam Watany il-gününi küýsäp geçipdirler? Owganystana giden türkmen doganlarymyz. Elbetde gideni öz Owganystanyň topragymyş Türkmensähraň topragy. Türkmen doganlarymyzyň topragy. Türkmensähradaky türkmenem o türkmenler ýaşaýan türkmenem olam türkmenleriň topragy. Türkmeniň taryhyna girip görseň ony görüp otyrsyň suw üçin, jaý üçin, ýöne ýer üçin göreşipdirler. Toprak üçin göreşipdirler. Indi indi ýaňy peýda boldy neftler, gazlar, dürli-dürli baýlyklar. Onuň üçin elden halkyň elinden aljak bolup halkyň içini zaýalaýarlar. Narkotik ýaňky jisimler bilen. Başga başga dürli-dürli pikirler bilen. Şonuň üçin ägä bolaýlyň, düşüneýliň. Ilimizi, günümizi goraýlyň, döwletimizi goraýlyň. Men hemişe nygtap geçýän, mydam aýtýan, diýýän. Daşary ýurtda ýaşaýan biz horlanan zat horluk çekeli biz bolaýly, indiki nesil horluk çekmesin. Indiki nesil öýsüz, watansyz, dogan-garyndaşsyz, hossarsyz bolmasyn. Onuň üçin göreşeýliň. Dogry pikirleri alyp baraýlyň. Nähili halka, ile hyzmat edip boljak? Daşary ýurtda bir käbir ýagdaýlar döredipmi, halklary bir işe geler ýaly etipmi? Ýa-da döwlet ýolbaşçylaryna arza ýazyp, şeýle haýyş edip, şeýle şunýa şunýa gaýrat ediň, indi Kanada döwleti bolýarmy, haýsy döwletler bilen, dürli döwletler bilen şertnama ýazyň, ykdysady, medeni, syýasy ýazyň, oglanlarymyz zatlarymyz şu taýda okysynlar, ylym alsynlar, bilim alsynlar, işlesinler diýip, o şertnama ýagdaý, o ýagdaýlary döretdirmelimi? Dogry bir pikirleri öňe süreli. O hapa söz bilen ýa duşmançylykly bilen hiç haçan işiň oňa almar. Hiç haçan barjak ýeriňem bolmar. Aljak galaň bolmar. Bu şahsy duşmançylyk bolsun, ýa syýasy bolsun, ýa ykdysady bolsun, ýa medeni bolsun, tapawuty ýok. Biz samsykda bilip otyrys her ýurduň öz türmesi bar. Syýasy türmesem bar, ykdysady türmesem bar, medeni türmesem bar, jenaýat türmesem bar, dürli-dürli ýagdaýlar. Men o zatlar bilen gyzyklanýan. Konçkaw bolýar menem farsça aýtsak. Interes gyzyklanýan. Görüp otyryn ýagdaýy jemgyýeti nähili tanysaň bolýar. Adamlary nähili tanysaň bolýar, nähili ýagdaýyny etseň bolýar. Görüp otyryn dünýäni ýeriň ýüzüni şary nähili bölüpdir, nähili nähili kontrol edip ýörler, nähili ýagdaý bilen. Aziýa nirde, Urupa nirde, Amerika nirde, Afrika nirde, ekonomiýa hemmesini çökdürip otyrlar. Dollaryň puly bilen ýurduň gurjak bolsa o ýurtlary zatlary eýýäm puluň zadyň güýjüni neme etýärler. Ony Orsýetden sapak alaýly nähili bolup hem rublyň puluň güýjüni saklap otyr. Ýurduny saklap otyr. Dolandyryp otyr. Duşman duşmandyr. Sowuk uruş guturanak. Sowuk uruş bar. Gidip otyr, dürli-dürli ýagdaýda. Şoňa biz habardar bolaýlyň, şolarda düşünjämizi ösdüreliň, bileýliň. Men bir zatlar aýtmaly boldum, käbir pursat gelen wagty bilen. Meň has niýetim, esasy niýetim Türkmenistan milli ata Watanymyzyň 32 ýyllyk baýramyny, Garaşsyz baýramyny gutlamak we gutlaýan tüýs ýürekden begenýän, guwanýan. Men hiç haçan öz şahsy bähbitim üçin işleri etmedim. Ýa-da käbir pullaryň yzynda ýa başga zatlaryň yzynda gezmedim. Şonsuz şonsuzam watansyz boldum. Ata Watanyň ýa iliň-günüň pasportsyz boldum. Ilim-günümden aýra düşdüm. Emma hiç haçan namartlyk etmedim we etmerinem. Watan ýürekdedir. Watan gursakdadyr. Nirde bolsaň özüňi goraň beladan, beterden, şerden diýilýär. Ýagny narkotik ýagdaýdan ýa-da kelläňi ýuwjak, aňyňy ýuwjak bolýarlar ýagdaýlardan, başga ýagdaýlardan özüňizi goraň. Şonda utarsyňyz. Ylym alyň, bilim alyň, okaň, ogul-gyzyňyzy okudyň. Dürli-dürli ýagdaýlar bilen. Jikme-jik her zatyň içine girseň bolýar. Parahorlugam, başga ýagdaýlaryňam, başga-başga zatlaryňam içine girseň bolýar. Näme-näme ýagdaý bilen. Oturyp deňeşdirip görýän Stalin döwri bilen, Leniniň döwri bilen, Karl Marksyň döwri bilen, Hruşowyň döwri bilen. Brežnewiň döwri bilen dürli-dürli ýagdaýlary deňeşdirip görýän. O döwürlerde nähilidi, häzirki döwürde nähildi, gelejekde döwürde nähili bolar diýip. Sebäbi adamlar pul söýýän etýärler. Pulam köp meseläni çözýär. Emma her bir meseläni çözüp bilmeýär. Haý Watanym, Watanym. Ine esgerlerimiz. Içini daşyny gorap otyr. Ine ýaş Arkadagymyz. Tüweleme. Uzak ýaşasyn. Ýaş Arkadag. Ýaşlar döwrüp daşyňa alarsyň. Ýaş oglanlary gyzlary bilýän. Bilýän. Watanyň üçin eliňden gelen işleri edersiň. Köp sag bol. Uzak ýaşa. Watan biz üçin bizem watan üçin bolmaly. Şeýdip diňe dilde däde hereketde goraýlyň watany. Näme üçin biz watanymyzy ilimizi günümizi ýatdan çykaryp bilemizok. Bir günem ýatdan çykaryp bilemizok. Aýagymyz bärde gezip ýör. Ýüregimiz watanda gezip ýör. Näme üçin? Sebäbi biz türkmen türkmen mydam watanyna iline gününe guwanyp gezipdir. Watan diýip gezipdir. Ikinji jahan urşunda öz gursagyny goýupdyr, jan, şirin janyny goýupdyr, gorapdyr. Ot iýipdir. Men şol adamlar bilen oturyşdym, turuşdym. Indi şol adamlardan azarak, az galdy. Indi kimiň borjy? Indiki häzirki nesliň, ýaşlaryň borjy Watany goramak. Ýaşlaryň borjy. Ýaragly däl-de, esasy häzir ury tarapdan, ideoloji tarapdan. Propagandalara ýagdaýlar gidip otyr. Ýurda garşy. Görüp otyňyz nirde näme. Oýlarsa durýar. Şoň üçin habardar boluň. Beýik ýaşa ata watanym. Beýik ýaşa. Iliň günüm, aýyň günüm. Taryh sen hakda köp zatlar ýazar gelejekde. Öňem ýazypdyr. Indem ýazar. Ger taryhlarymyzda gowy zatlar ýazylsyn. Türkmen öz diline, öz topragyna, öz baýlyklaryna eýeçilik etsin. Iň baýlyklary näme? Diňe neft-gaz ýa pagta başga baýlyklar däl. Ýaşlar. Ýaşlary ösdürmek, ýaşlaryň aň-düşünjesini ösdürmek, ýaşlary okuwly ylymly etmek, ýaşlary ile-güne hyzmat eder ýaly etmek. Ýaşlary Watany gorar ýaly etmek. Medeniýeti ösdürmeli. Medeniýet ösen wagty, halk ösen wagty öz biler Watanyň Watan gadyryny. Iliň günäň gadyryny biler. Onda göze Owganystan türkmen doganlarymyz nähili gadyryny bilýärler. Türkmen sähra türkmen doganlarymyz nähili gadyryny bilýärler. Täjikistanda ýaşap ýörerler şon ýaly. Olaň ýaşaýyşlaryny durmuşyny gowy bilýär. Sebäbi sistemany görüp otyr. Näme? Kapitalizme barýarmy? Ýa-da liberalizmmi? Ýa täze liberalizm? Baýlar baýrak, baýlaşyp gidip otyrmy, garyplar garyp düşüp otyrmy, öýsüze, öýsüz neme edip otyrmy, näme ýa-da hemmeler düşünişip otyrys, bilip otyrys. Döwlet hem bilýär, halk hem bilýär. Emma şo ýagdaýlar ýawaş-ýawaşdan hemme zat çözülýär. Biz daşary ýurda çykdyk diýip her zat gelip aýdyp ýa diýip ýa aýdyp ýörmeli. Her zat bir aýtjyk diýjek gürrüň bolsa ýene bir bolsa mantak tarapdan aýdylmaly. Syýasy öz syýasy ýerinde, ykdysady öz ykdysady ýerinde, medeniýeti öz medeniýeti ýerinde. Başga ýagdaýlar bolsa şu öz meseleni hem etmeli. O duşmançylyk bilen hem mydama sözümde gaýtalaýan. Gaýtalaýan sebäbi ýaşlaryň gulagyna girsin, ýaşlar bilsin, öwrensin diýen. Hawa. Häzirki ýagdaýda özüm näçe gün bäri özüm dürli bir käbir zatlar üçin ýaraman ýön. Ýaramasamam aýdaýyn, men bir goşandym, bir goşaýyn, goşaýyn diýdim. Ýat ýurtda ýaşasamam öz topragym üçin, öz ata Watanym üçin, öz Arkadagym üçin, ilim-günüm üçin. Şoň üçin aýtmaly size aýtma sözler zatlar men aýdaryn käbir çykyş hem ederin käbir zatlar ýagdaýlar hem döretjek bolup ýörün dörederin inşallah. Hawa käbir adamlar bilen zatlar ýöne gynansagam käbir ýagdaýda goýmaýarlar. Ýagny mysal üçin men instagramda Arkadagymyň suratyny goýjak boldum Germaniýa baranda şonda howpsuzlyk komitetiň oglanlarynyň biri Duran suwy çalyşýar-da, öz suwuny goýýar. Ineleki ýürekden söýmek di Arkadagy. Şuň uly ine şoňa manysy bar, kitaplar ýazyp bolýar, filmler düzedip bolýar. Näme üçin? Sebäbi ynanyp bolmaýar. Şoňa rugsat bermedi ýaňy goýjak wagtym. Eýýäm ýazdy, iberdi maňa şeýle-şeýle zat diýip. Bularda pikir etmeýän aýtjak bolýan zadym Instagramda ýa imoda ýa facebookda ýa youtubda hemme azatlyk barmyka diýip. Ýok on ýaly däl. Sebäbi bular öz bähbidi üçin bolsa, peýdasy bolsa goýdurýarlar. Ondan sen peýdalanýarlar şo ýagdaýda nähili nähili ýagdaýlar. Seň sebäbi şu wagt ýurduň içindäki jikme-jik ýagdaýy ýeke-ýeke hemme zat ýagdaýlary bilip otyrlar. Adamlar haýsy tarapa gidip barýar, dini düşünje tarapa gidip barýarmy, sowatsyzlyga gidip barýarmy, psihologiýa jenaýat köp ösýärmi ýa başga ýagdaýlar bolýarmy, şolardan nähili peýdalanyp bolar, nähili ulanyp bolar, nähili halka aç saklasaň däm, eline neme edip däm, pylança pul berip däm, neme edip däm, satyn alyp bolar, dürli-dürli ýagdaýlar. Hemme damaryňa girip çykýarlar. Indi ştat gelende käbir oglanlaryň eýýäm belli boldy-da, pul gowy görýämi, gelin-gyz gowy görýämi ýa başga zatlar gowy görýämi, eýýäm damaryna mesdäkini neme Watana garşy ulandylar. Menem güldüm, hä gözüňe degdim. Şoň üçin Watan ýürekde bolmaly. Il-günüň şon ýaly ýürekden gowy söýmeli. Men şu wagt häzirki ýaşlar guwanýan, buýsanýan Türkmenistan milli ata Watanymyzyň içini we daşyny okap ýören, işläp ýören, dürli-dürli organlarda işläp ýörene guwanýan. Näme üçin? Sebäbi olaň imany bar Watana. Onuň üçin guwanýan. Aý bolýa, işim eme işim gutardy, gün ýaşsyn, gün ýaşsa bolýa bir ýatyp turup eme wagtyň geçsem aý gullugyň alsa bolýa, on ýaly düşünje ýok olarda. Men diýýär, şi wezipäni ýerime ýetireýin diýýär, ýerine ýetireýin diýýär. Halkyň özi biler diýýär. Halkam bilmese halaýyk biler diýýär. Halaýyk bu taýda Hudaý. Sebäbi biz dini düşünje bar bizlerde. Musulmançylyk bar bizlerde. Şonuň üçin umuman ine aý goşun goşun. Ine biziň türkmen sähramyzda şunýak goşunlarymyz bar bolsatdy. Ýer bilen ýer goşuny, suw goşuny, deňiz goşuny, howa goşuny bar bolsatdy türkmen sähramyz bizi elden bermerdik. Arkamyzda döwlet bolmady. Şonuň üçin döwletsiz ýaşap otyrys. Näme üçin milli milli ata Watanymyzyň baýdagyna guwanýas? Sebäbi ýeke döwletimiz, ýeke baýdagymyz, ýeke halkymyz. Derdi çeken biler. Çekmedik bilmez. Beýik şahyrlarymyz derdi çekip gelýärler. Şu şahyrlarymyzyň goşgularyny girip çykaýlyň. Aýdan sözleri bar, atanan akyllary bar, başyndan geçen ýagdaýlary bar. Olara gowy düşüneliň. Bir adat ýaşamak, demokratik ýagdaýda ýaşamak, demokratik diýýänim ýa demokrasi diýýänim Günbataryň demokrasisy däl. Ýaraglary azat goýup, her kim ýarag alsa bolýar, ne ýa narkotik alsa bolýar, bardy dämbatda studentler, okuwçylar zatlary siňek öldüren ýaly gyrýarlar. Ol däl. Demokrasiýa adam söz azatlygy bolsun, sansura bolmasyn. Adamlar erkin ýaşasynlar, sowatly ýaşasynlar. Pul üçin, ýer üçin, toprak ýa başga ýagdaýlar üçin zatlar üçin ýa dini propagandaly zatlar üçin aldanmasynlar. Demokrasiýany o tarapdan görmeli. Işsizlere iş bermeli. Aýlygy azmy? Aýlygyny köpeltmeli. Aýlygyny köpeltýäňmi? Puluň güýji ýokmy? Puluň güýçlendirmeli. Eýýäm bir döwleti eýýäm bilseň bolýar puluň güýjünden. Adamlaryň ýaşaýşyny, durmuşyny eýýäm bilseň bolýar. Nähili ýagdaýda ýaşap ýörler. Öňki režimde nähilidi, mysal üçin, Gafurow döwründe? Adamlar kanagatly ýaşaýardylar, razydy hemme ýagdaýa. Iki-üç sany komnat jaýy bardy, maşyny bardy, ýaşaýyş durmuşy başga tüýlüdi. Indiki häzir bolsa bäş sany jaý, on sany jaýy bar, jaýdan doýup bilenok. Häzir bolsaň bir sany jaýy ýok, jaýsyz ýaşap ýörler. Nirde deňlik? Deňhukuklyk nirde? Nirde adalat? Nirde sen, Hudaý? Men Saňa çokunýan. Saňa çokunýan. Nirde sen? Adalatsyzlyklary görmeýäňmi? Bu türmelerde bolup geçýän ýagdaýlary görmeýäňmi? Bu uruş gan dökülip otyr ýeriň ýüzünde görmeýäňmi? Nirde sen? Bir düzgünlikleri görmeýäňmi? Adamlar janyny berip ýörler. Watanyny watanyny ýaşap bilmän ýörler. Öz watany bolup, ili göni bolup, dogan garyndaşy bolup, hossar bolup ýaşap ýör bulary görmeýäňmi? Nirede sen? Käwagt aýtýan nähili gijelerine ýatyp bilýäňka, nähili gündiz oturyp bilýäňka diýýän. Adam wyždany diýen zat bar. Adamda bir adama bolýan duýgy diýen zat bar, şo duýgyny öldürseler, wyždanyny öldürseler, adam bir heýwandan beter bolýar. Adam gahar gelende nähili ýagdaý bolýar? Heýwandanam ýyrtyjy bolýar. Emma aň-düşünje bolsa-da şonuň ýaly. Emma heýwanlarda aň-düşünje bar, dili ýok. Şonuň üçin guşlar guşlary iýýär, heýwanlar heýwanlary iýýär, adamlar adamlaryň başyna ýetýär. Bu aýtýan diýýän zatlarym bu gursakda galan zatlar. Bu aýraçylygyň derdi. Ilsiz, günsüz, dogansyz, garyndaşsyz, ýat ýurduň dilli, dili özüňki däl, medeniýeti özüňki däl, kada-kanuny özüňki däl. Mejburlyk bilen ýaşaýan. Men muň adyna medeniýetleşdiren türme diýip goýdum. Zendan. Şu zindany, türmäni biz çeksek çekeýli. Başga nesil çekmesin diýýäs. Häý, hawa-da, aýtsaň aýdyp oturmaly, diýseň diýip oturmaly. Wezipe. Wezipe berýändirler, dereje-de berýändirler. Ýyldyzam berýändirler, gerek wagtam alýandyrlar. Puçdur sistema. Çüýrükdir sistema. O diňe gerek wagty senden ulanýandyr, gerekkä wagty piçikläp goýberýändir. Piçiklenen adamlary görýändirsiňiz. Neşe madda ýatýandyr ýa içgä ýatýandyr. Ýa-da özüni öldürýändir. Çydap bilmeýär, aň, ýürek gursa çydap bilmeýär. Bu zatlary men aýdyp oturmaly däl weli bu gün ýöne ilim günüm meniň käwagt bir ýürek boşatýan, ýüregiň ýüregimdäki pikirleri, kellämdäki pikirleri bölüşýän. Şoň üçin gaýrat ediň ýaşaýyşda, durmuşda. Watana Watan özüňi gorajak bol. Boş boş geplerden, neşe maddalardan wezipä-ňizi towganyp ýörme. Men köp wezipeli adamlar bilen oturyşyp turşup gördüm we şonam aýtdym. Onda beýik Magtymguly atamyzyň goşgusy bardyr. Fettaha, ýagny Feth Ali şa, parsça aýtsak ol Fettah diýip belleýär. Feteli şa, girseňiz bilersiňiz. Bu gün şa sen, erte geda bolarsyň. Maldan, ilden, günden juda bolarsyň. Bir gün janyň çykyp, pida bolarsyň diýip. Dürli uly manysy bar. Nämeden şuny radiolarda, telewizorlarda ýa gazetde ýazanakly ýa aýdanaklar. Sebäbi o wagtlarda Feteli şa ki, o Türkmenistan milli ata watanymyza çozýar. Maryny dargatýar, kitaphanalaryň kitaplaryny otlaýar. Faktlar bar, dokumentler bar. Men bi öňki bolan ýagdaýlara zatlara duz guýjak bolamakda, taryhyň azajyk içini açjak bolýan. Şonda şu goşgyny özi düzýär. Bu gün şa sen erte geda bolarsyň, Maldan, ilden, günden juda bolarsyň. Bir gün janyň çykyp pida bolarsyň. Ýagny bu zatlar boşdur diýýär. Seň wezipäň diýýär. Feteli şa. Feteli Feteli şadan soň näçe patyşa şa Irany çalyşdy? Ýa bütin dünýede. Saklap bilerlermi? Köşgüni saklap bilmediler. Soň aýlanyp dolanyp nämä girmeli bolýar? Mafiýa. Içki mafiýa we daşky mafiýa. Mafiýada näme etýär? Gerek wagty ulanýar, gerek wagtdan ýa gaýdyşmaýar, pitikläp goýberýär. Şonuň üçin dürli zatlardan habardar boluň. Dürli ýagdaýlara düşünişeýliň, bilşeýliň, guwanmaýlyň. Men bu gün wezipede diýip. Elimden şu zatlar gelýär diýip. Ýok. Bir türkmende bir aýdylan söz bar, gowy söz, Süýji süýji iýmäň, ajy ajy gägirmesi bardyr. Haram zat alsaň, haram ýerdenem çykar. O siňýän nädir? Dogrudyr, arakdan, gelin-gyzdan ýa puldan zatdan doýýan dälsiň. Elmetde, elbetde men hemme kişä aýdamak muny. Käbir ýagdaýlarda zatlarda. Şoň ýaly. Muňa çarhy pelek diýilýär. Aýlanyp-dolanyp gelýändir. Malyň içinde diýilýändir. Depme gapyňy diýýär. Deperler gapyňy diýýär. Näme nadogry iş etseň, şu deý öwrülip gelýändir. Pikir etmäňiz hawa şeýle-şeýle diýip. Ýok. Goltujaklaryndan razy bolup, ýüzi-gözlerine başga zada meňzedip ýörenleri köp gördüm. Hawa, aý içimi gepledip goýdum-da, aý bolýa-da diýdim. Haçan saklar bu seniň bu oturgyç diýdi. Oturgyç gerek wagt saklaýandyr. Oturgyç ýaşaýyş durmuş biwepadyr. Wepalygy ýokdur. Onuň üçin gelin-gyzlarymyzy ýa doganlarymyzy bi Biwepa diýip kemsitjek bolmaýly. Biwepalyk özünden başlaýandyr. Her bir zady özünden gör. Ilden görme. Başga birinden görme. Sen özüň sebäp bolandyrsyň. Şu ýagdaý döremäne. Bu zatlary biz düşündireýliň, birek-birege, birek-birege aýdaýlyň, ýetireýliň. Hawa, boş-boş zatlardan, geçen döwür zatlardan ýa-ki hurafat-y dini diýilýär, mezhebi diýilýär. O zatlar pylan pygamber beý diýipdir, pimizan pygamber beý diýipdir, Muhammet pygamber beý diýipdir diýipdir, o döwrüni geçiripdir. O döwür geçdi gitdi. O wagt Karl Marksam, Engelsem bu zatlar diýip ýazypdy. Emma wagtynça amala aşdy, soň öňüne geçdiler, eýýäm geçdiler. Lenin trol edenden soň. Stalin getirenden soň iň päkize adamlary aýyrdylar. Adam ýaşaýyş durmuş beýle bolmaly däldi. Birde görüp bilmediler. Näçe ýyl geçsede 75 ýyl geçsede şony ýykdylar. Indem näme etjek bolýarlar. Düşünikli zat. Respublikalary böldüler. Islese başarsaňam welaýatlar ýene ussalary zatlar bölüşdiler. Adamlary birek birek gapdan garşy etjekler. Ekonomik tarapdan gysyş etjekler. Gysyş etse boldy. Tarap bir mysal üçin bir öýüni aç goý ýa aýlyk gullugy gelmese nähili bolar? Ol öý isleseň islemeseň dargar. Hawa. Ýurduň hem seň öz öýüňdir. Ýurt hem şeýdip dargatyp bilýärler. Dürli-dürli oýlar bar. Ekonomiýa taýdan neme edip, sanksiýa girdirip ýa uruş ýagdaýy döredip Oň üstünede öňe döneýin. Allajan Hudaýjanam näme diýeýin. Silem gelip ýerem titräp zat edip, o-da adamlara hoş gören däl. Zyýan. Ýagny adamlar ýeriň ýüzünde azalmaly. Şeýdip azaltýarlar. Meň temam başga-başga zatlara öwrülip gitdi. Garaşsyz baýrylykdan başlap Ata Watandan käbir başga meseleleri aýtmaly boldum. Aýtdym. Şoň üçin umuman nirde bolsaňyz janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, hiç haçan hiç ýerde kemsitmäň. Aýal maşgalaňyzy, oglan-uşagyňyzy, dogan-garyndaşyňyzy, hossarlaryňyzy ýurduň içinde boluň, daşynda boluň sylaň. Sylasaň gutarsyňyz. Hiç haçan şeýtana ýol bermäň. Şeýtan bela zatdyr. Arka üçin bela zatdyr. Başarsak il-güne, dogan-garyndaşa peýdamyzy ýetireýli. Düzelmejek adam düzelmeýär, guýma gursak bolmasa dürtme gursak neýin etsin diýýär. Ol aýdanyň diýeniň kälerede täsiri ýok. Sebäbi öz köki düzüw bolmasa. Her zadam bir köküne bagly. Bolýa. Siziň kelläňizi agyrtmaýyn. Umuman, bagyşlaň. Hem tema başga temalara geçdim, käbir gürrüňler etdim. Mümkin käriňizde peýdalydyr, käriňizde peýdaly däldir, käbirleriňiziň gulagyňyzdan ol ýüzüne girip ondan çykýandyr. Ol öz şahsy işiňiz. Käleri meň pikirlerimi halaýandyrsyň, käleri halaýan dälsiňiz. Ol öz şahsy işiňiz. Umuman esasy aýtjak zadym mert bolup mert mert bolup gideýli. Mert bolup ýaşaýly. Hoş sag boluň.